Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web-saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Häkimetler valyutanyň gara bazaryny gödäwçiligi güýçlendirýär, şonu da manat ejizleýär. Türkmenistanda valyutanyň bekanun dolanşygyna garşy görüş diýilýän çäreler berkligine galýar. Häkimetler paýtagty hususy sowda nokatlaryny reýtleri geçirip dükan eýleriniň satyga çykaran haritlaryny daşary ýurtlardan haýsy pula satyn alanyny barada düşündiriş soraýarlar. Bu çäreleriň fonuna ýangy ýakyny 15 manada düşen bir Amerikan dollarynyň bahasy häzirki wagtda 17 manat 80 teňe çykdy. Yerli ilat munyň hasy gymmatlyjykdygyny çaklaýar. Bu barada Azatlygyň Türkmenistana habarçysy 16-njy ýylda maglumat berdi. Ol ýetiren maglumatlaryny ýurdun bazarlaryna daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň bahalarynyň gymmatlygyna galýanyny, ýöne şol bir wagtyň özünde içerki önümleriň hem bahalarynyň arzan däldigini habar berdi. Sebäbi Türkmenistana öndürilen haritlaryň goşundylarynyň ta 95% daşary ýurtlardan getirilýändir diýip habarçy sözüne goşdy. Beýleki bir tarapdan ýurdun döwlet teýeçiligine metbuaty bolçuluk baradaky habarlar tekrarlaýar. TDH-nyň 13-nji ýylda hödürlän makalasyny ýurtda harit bolçulugy dowam edýär diýilýär. Bir topar sanlar, göterimler we görkezjiler görkezilýär. Hökümete ýakyn arzu saýty döwlet metbuatyna salgylanyp 9-njy ýylda çap eden makalasyny ýurtda 100 000 oglay kompýuteriň öndürilendigini habar berdi. Ýöne habarda kompýuterlaryň tutuşlugyny türkmen alymlary tarapyndan taslananlygy ýa-da Xitay kompaniýalarynyň proýektleri esasyna kompýuterlaryň ýygnanyş önümçiliginiň Türkmenistana ýoly goýulanlygy anyklaşdyrylmaýar diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Şeýle-de Türkmenistanyň Kronikasy neşri 13-nji ýylda çap eden maglumatyny howpsuzlyk gulluklarının Aşgabatyň bazarlaryna geçirýän güppasylary barada maglumat berdi. Neşriň maglumatlaryna görä paýtagtda barlyk maksady bilen ýapylan durmuş tehnikalar satylýan bazarda başbaşdaklyga ýol berildi. Häkimetler sowda nokatlarynyň eýerlerine haritlaryň nähili ýagdaýda Türkmenistana getirilenligi we olaryň daşary ýurtlardan haýsy pula satyn alnanyny hakyna düşündiriş ýazdyrdy. Neşir öz maglumatlaryna satyjylaryň hatda algy vergi depderleriniň de barlanýanlygyny, eger dalgylaryň möçberi dollarda ýazylan bolsa, onu dükan eýerleriniň jinaýata çekilmediligi üçin para bermäge mejbur bolýanlygyny belledi. Mundan ozal Azatlyk Radiosy hem Aşgabatda Çanwil bazarynyň valyuta garşy görüş diýilýän çäreleriň çäklerini ýapylanlygy barada maglumat beripdi. Çanwil bazaryny esasan ýaşaýyş hyzmatlary üçin zerur bolan elektron enjamlar we tehnikalar satylýar. 9-njy ýylda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy häkimetleriň Çanwil bazaryny möhürländigini, valyutanyň bekanun dolanşygyna garşy görüş bahanalap 30-dan gowrak dükan ýesini ýa-da satyjyny saklananyny, haritlaryň dollarda satylmagyna garşy berk çäreleriň görülendigini habar berdi. Onun sözlerine göre Aşgabatyň Gülistan bazaryna 15 ýyl awadançylyk Lomoy sowda bazaryna şeýle-de ilat arasyna Mir bazary hem de Teke bazary diýilýän bazarlarda şoňa meňdeş güppassylar geçirildi. Döwlet mediasynyň öňe sürýän içerki önümçiliginiň depgini barada gurrun edilenine her näçe hökümetçi habar serişdeleri bolçuluk maglumatlaryny tekrarlasa-da yerli ilat haritlaryň bahalarynyň aşa ýokarlanmagyndan ejir çekýän ýaly. Sebäbi Azatlygyň habarçysynyň şu ýetiren gyzgyn maglumatyny käbir haritlaryň nyrklaryna degilip geçilýär. Türkmenistana öndürilen 1,5 litrlik arasy agyz suwy 5 manat. Orsiýetde we Gazagystana öndürilen süýjüleriň bahasy Türkmenistana öndürilenleriňkinden kän bir tapawut etmeýär. Daşary döwletleriňki 50 manat töweregi türkmen karameli 39-45 manat aralygyna, Türkmenistana öndürilen şokoladyň 1 kilogramy 80-110 manat aralygyndadyr diýip habarçy belledi. Şeýle-de ol awtomobil şaýlarynyň hem de guruluşy haritlarynyň bahalarynyň hem telemesde gymmatlandygyny habar berdi. Häzirki wagtda diýişine etdirmeýän, tüýjü degmeýän maşgalalar bar. Dermanhanalarda dermanlar gytalyp gymmatlaýar. Dermanhanalarda yaramlylyk möhleti geçen dermanlar satylýar diýip Azatlygyň habarçysy ýurdun içindäki ýagdaýlary suratlandyrýar. Azatlyk Radiosu YouTube'da,
Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosy, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofonunda Merdan Sariýew. Daşowut vilayatynda büdjetden aýla alýan işgärleriň ählisiniň iýul aýynyň aýlyklaryny tutuşlygyny tebitde gurulýan guruluşlary geçirmekleri talap edilýär, diýip Azatlygyň ýurdun demirazygyndaky çeşmesi habar berýär. Bu habar Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Balkan vilayatynyň häkimi Satlyk Tatlykowy işde göwüren kemçilikleri üçin diýip Balkan vilayatynyň häkimi wezipesinden boşatmagynyň ýygynyna gawat geldi. Şol bir wagtda resmi maglumata görä Tatlykowyň kemçilikleriniň biri vilayatda gurulýan dethgalaryň sanynyň az bolmagy bilen bagly. Sud, prokuratura, polisiýa, milli hukukçylyk, bilim, medeniýet idaralarynyň işgärleri, hassahanalarda, ýol guruluşynda işleýänler, garaz büdjet idaralaryndan aýlyk alýanlaryň ählisi bir aýyň aýlygyny daşowuzdaky guruluşlaryň haýryna geçirilmeli edildi, diýip adynyň aýdylmazlygyny soran çeşme aýtdy. Elbetde bu iş meýletin mejburi görnüşde ýol başçylarynyň ygtyýar bermegi bilen işgärleriň döwletiň üstüne meýletin goşun goşmak maksady hökmünde amala asyrylýar. İşgärler bir aý iş haklaryny meýletin vilayatdaky guruluşlaryň haýryna berýändikleri barada dilhati ýazýarlar, diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, şu ýylyň aprel aýynda hemşeýle çäre gurulypdyr. Ýagny büdjet idaralarynyň işgärlerinden guruluşlar üçin diýip 300 manatdan pul ýygnapdyrlar. Yerli tinçilerin tasdiklamagyna görä Daşowut vilayatynda prezidentiň owa etrap yerlerini awadanystyrmak programasynyň çağında gurulup başlanan, ýöne häli häzir çelini gurulup guturulmadyk 10 dethga bar. Gurulup başlanan agyz suw dethgalary, köprüler, ýollar gurulmanýatyr. Käbir yerlerde gurulup başlanan meçitler, hatda döwrüwap şäherçe diýilýänler, täze owalar hem başlanyp taşlanan görnüşde ýatyr, diýip Azatlyň habarçysy bilen anonim şertde guruluşan yerli mugallim aýtdy. Mugallimlerden pul ýygnan mektep direktorlarynyň biriniň beren wadasyna görä, olaryň aýlyklary öz ýaşaýan etraplaryndaky guruluşlara harçlanar. Azatlyň habarçysy başlanyp taşlanan ýa-da işi toktap galan guruluş dethgalaryny gurýan firmalaryň bir näçesiniň ýol başçylary bilen hem habarlaşdy. Atlarynyň aýdylmazlygy şerti bilen guruluşan firma başlyklarynyň sözlerine görä, döwletde häzir gurulýan guruluşlara bermäge pul ýok we bu ýagdaýdan çykylgany büdjet işgärleriniň jüwüsinden gözleýärler. Döwlet guruluşda işleýän işçileriň aýlyklaryny 6-7 aýlap berip bilmeýärler. Vilayat ýol başçylary bu ýerde häzirlikçi büdjet işgärleriniň bir aýlygyny almakdan başga çykylga tapmadylar, diýip häkimlige ýakyn çeşme aýtdy. Aýdylmagyna görä bir aýlygyny bermekden boyun gaçyran adamlara şol günüň özünde işden boşadylmak haýwata atylýar. Şeýledi büdjet işgärlerini pul ýygnamak, aýlyk tutmak çäreleriniň geljekki aýlarda hem dowam etdiriljekdigi duýdurylypdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji iýulda ministrler kabinetinde eden çykyşynda häzir jemi bahasy 40 milliard 500 milyon Amerikan dollaryna golaý 1600 töwereg dethganyň gurulýandygyny aýtdy. Bellesek Türkmenistan häzir iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu eferde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabat şäherinde täze ýumurluşyklar tapgyry başlandy. Aşgabatyň Atamurat Niýazow şaýoly bilen Odal Gatabaýew köçeniň aralygynda Türkmenbaşy şaýolynyň gündogary bölегinde ýerleşen goýlarça ýaşaýyş jaýlary ýumurlyp başlandy. Bu etrapçada ýaşaýan Orazgül daýdanyň aýtmagyna görä,
Her birinde 30 golay öýler ýerleşýän bu 2 gatly ýaşaýyş jaýlary ýerki gurulan jaýlar hasaplanta da soňky 4 ýaşyldan bäri olaryň daşky durky abatlanyp, üçekleri gyzyl reňke boýalyp, ýaşaýjylar hem uly çykdaýjylara goýupdyrlar. Her kim talap edilişine görä penjerelerini täzelediler. Godalky agaç penjereler goparylyp, ýerine plastik penjereler oturtmagy talap etdiler. Sebäbi bu jaýlaryň agla we hususlaşdyrylan öýler bolup durýardy. Jaýlar ýerkiräk gurulan jaýlar hasaplanada, bu jaýlar ýaşamak üçin juda amatly, janyňa rahat, gyşyna ýeli tomusyna salkyn otaglar bolup durýardy. Häzirki wagtda jaýlaryň ýumurlyp, ilatyň başga ýerlere göçürilmegine ýaşaýjylar juda nägile bolýarlar. Emma häkimetler ilatyň razylygyny sorap durmýarlar. Heni suwlen üpçün edilmedik, liftleri işläp başlamadyk, ya elektrik togy berilmedik jaýlaryň açarlary berilýän halatlary hem kän bolýar. Goşuny geçirmäge başga ýere bolmadyk ýaşaýjylaryň şeýle jaýlara göçüp baryp, jaýlar doly ulanylşy taýýar bolýança görügi baryny görýärleriniň hem sany agdyk. Jaýlaryň ýumurlyjak barada duýduryş hatlaryny paýlap berdiler. Gerek bolan resmi namalary düzetmeklige görkezme berdiler. Jaýlary ýumurlayan ýaşaýjylara paragat edide gurulýan köp gatly jaýlardan jaý beriljek dep aýdyldy. Hatda haýsy jaýdan haýsy öýüň beriljekdigini hem belligi alynan da aýdylýar. Emma paragat edide gurulýan jaýlar gurulyp ýetişýänçe başga bir ýere göçüp ýaşap oturan jaýyny boşatmaga görkezme berýärler. Gyssagly ýumurulmaly diýip ýaşaýjylara gyssap goşlaryny bir ýerlere alyp gitmäge mejbur edýärler. Ýaşaýjylar özlerine beriljek jaýlar ýetişýänçe wagtlaýynça kireyne jaýlarda ýa bolmasa dogan garyndaşlarynyň jaýlarynda ýaşamaga mejbur bolýarlar. Goş golamyň oýrançylyga düşýär. Sebäbi jaýlar ýetişýänçe goş golamyny bir ýere göçürmeli. Jaýlar ýetişenden soňra ýene-de goşuň täze jaý alyp barmaly. Göç bilen ýükläp düşürilýän mebeller sypçyrlyp, döwülip ýenjilip zaýa bolýar diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen töhbetde şolan ýaşaýjy aýdýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Biz habarlar gündeligi gepleşigimizde dowam edýäris. Hökümet awazanyň wagdyny hem waspyny syýasy matlap araýar. Ykdysady ysgynsyzlygyň fonuny Türkmenistanyň tomusky dyn çalyş mewsumynyň dowam edýän wagty türkmen mediasyny awaza syýasatçylyk zonasynyň mahabaty güýçlü depgini dowam edýär. Azatlyk radiosy awazanyň halka hödürleýän häzirki mümkinçilikleri we türkmen mediasyny awazanyň güýçlendirilýän mahabaty barada ýerli synçy Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Awaza türkmeniň din çalyş medeniýetine näme derejede girdi? Halk arasyna awazada din çalmagy Tomsun şerti hökmüne garalýarmy? Awaza din çalyş dolu bilýänim bundan 10 ýyl çemehör gurulşy başlanman kada ol halkyň umman ähli Türkmenistanlylaryň barıp din çalýan ýeridir. Sebäbi şo ýerde olary bilene ulary edara kärhanadan özleriniň yürüyüşe din çalyş pansiyonatlary bardy. Özleri yürüyüşe jaýlaryndan din çalmagy ähli mümkinçilik görüldürildi. Oň başyndan geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň başyndan başlap awazanyň kenaryndan yerli ilat üçin daşa ýerlerini paýlap berip başladylar. Bellemeli ýagdaýda awaza gadymky deňiz ýakynyndaky owaň biri şol daşalar berildi. Şol gadymky awaza owasynyň goloýundan şol gadymky awaza owasynyň goloýundan da uly gurulşlar mutarly Hasan awaza din zasoloň bilýän döwlet derejesinde gurulşyp başlananda da awazanyň kenarynda geçen asyryň 80-nji ýyllaryndan 2000-nji ýylyň 7-nji 8-nji ýyllaryna çellihandan 13 miňden köprek daşa ýykyldy. Elbetde awaza dogrudan Türkmenistanyň raýatlarynyň din zalýan ýeri ýöne awaza din zasoloň bilýäniň kemara gelmegi bilen o ýerde din zalýanlaryň sany azaldy. Sebäbi
bahalar qymmat. Esasanam soňky döwürde dawarasy hasda dağa aşýan awaza syýahatçylyk zonasy ol ýerde dinjalyan Türkmenistanlara nähili mümkinçilikleri hödürleýär. Hödürlenýän mümkinçilikleri eger resmi metodda berilen habarlardan hasap beripdiňa onu ýeler şolary ýöretip bir her islenlik raýaty elýeteriýaly görkezýärler. Ýöne aslynda oly şeýle mümkinçilik ýok. Olar bilen şo ýerde de edilse öňkü eser döwrüne ýörülge erilip belli idaralaryň özleriniň dinzarys pansionatlary ýa-da sirazyk dinzarys şäherlikleri bölüdürli. O ýerde de dinzarlar ýolbaşçy işlerde işleýän ýa bolmasa aýdal senatçylar we telekeçiler birleşigine özüniň uly firmasy bolan bir bazı adamlar dinzarlar. Garaz awaza dinzarsy bir bol pensiyol awazan kenarına dinzarmahy ötediýän adamlaryň 5-10%-iniň dinzarmagyna mümkinçilik bar. Awazanyň adamlaryň dinzarmagy döredýän öňkü mümkinçiligi ýok. Ýöne oňa adyna aýdylýan mahabat öwrü sözleri kendi yer cennet diýip atlandyrma öwründe bir başga mesele. Ama mana da şu yerli adat halkyň aglawa böleginiň häzirki awazada dinjalmagy mümkinçiligi ýok bolsa, daşary ýurtly syýahatçylar da köplenç halatda syýahat üçin wizalaryň berilmeýänligi aýdylýar. Türkmen mediasyny awazanyň wagtyny güýçlendirmegi, onu döwlet derejesinde aňrybaş mahabatlandyrmagyň aňyrsyna ýatan logika näme? Oňa aňyrsynda ýatan logika şol bizim ähli wagtda batly adamlar bilen öňe barýarlygymyzy hem daşary ýurtlary hem de ýurt raýatlaryna anandyrmak, başmakla şol bilen biz dogrudan baýarlyk zamanynda ýaşaýan uzun elimiz ýetdirýärne awlaga ýa-ni yer cenneti dinzarçy olasyn döretdiýini bir uğur mahavat, ýöne şoň mahavat bölümde adamlar düşünýärler, bilýärler, ýene bir ýerde başga bir şol awazanyň halkyň elinden almagy bilen birlikde beýleki dinzar şeýerler bar. Şolarda da häzir ýurtda dowam edýän iqtisady çöküntülük, köpli bahalaryň keýin sakyny sıkmagy häpli. Şolarda da dinzar bolanyp Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyna siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan arytnaşyk sistemalarynyň toplumyny işe girdi we onuň kömegi bilen kosmiki emelik emratynyň üstünden hyzmatlaryň köp görnüşlerini ýerine ýetirmegi planlaşdyrýar. Türkmenistan Altyn Asr neşriniň maglumatyna görä täze arytnaşyk sistemasy milli emelik emranyň ulanylşyna degişli kommersiýa işleri ynanylan Türkmen Hemraty adly şirketiň bilermenleri tarapyndan 1-nji iýunda işe girdilipdir. Öten teknik enjamlaryny bolsa kosmiki gurallary öndürýän ençeme ýurdun şol sanda Belgiýanyň, Birleşen Ştatlaryň, Germaniýanyň we Kanadanyň kompaniýalary üpçün edipdir. Ýakyn wagtda Sputnik arytnaşyk hyzmatlaryna ýurdun ministrlikleri we edaralary çatdylar. Hususan da Seismologiýa instituty ýokary tezlikli kanallary seismik stansiýalar bilen çalt arytnaşyk üçin ulanmagy bil baglaýar diýilip maglumatda bellenýär. Türkmenistanyň Türkmen Älim 52 adly emelik emraty 2015-nji ýylyň 28-nji aprelinde kosmosa uçurylypdy. Resmi maglumatlara görä ol milli telewizionyň şeýle-de onuň kuwatyndan peýdalanmak mümkinçiligine eýe bolmagy isleg bildiren telekanallaryň gepleşiklerini berýär. Habar berilişine görä Türkmen emelik emratynda Türkmenistanyň giňişliginden daşary Merkezi Aziýanyň, Iranyň, Türkiýanyň, Demirgazyk Afrikanyň we Ýewropanyň uly bölegini üpçün etmäge ukyp bar. Türkmen arytnaşyk emelik emratynyň transponderleriniň Türkiýanyň habar beriş kompaniýalary tarapyndan kärende alynmagy hakynda gepleşik gidýär diýilip Türkmen habar agentliginiň maglumatynda aýdylýar. Şeýle-de döwlet mediasy Türkmen Älim 52 emelik emratynyň Garagum çölünde ýerleşýän çetki owalary göçme arytnaşyk bilen üpçün edipdir. Käbir owalaryň ýaşaýjylary bolsa arytnaşyk we internet arytnaşygyndan gije gündüz peýdalanmak mümkinçiligine
eýe bolupdyr. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Kronika satly gararsız neşir internet boýunça bilermeniň pikirine salgylanyp Sputnik internetiniň iladyň giňden ulanylmagyna niýetlenmeýänligini ýazýar. Sputnik interneti ören hayal, hususan da maglumatyň iyi berilmeginiň tizliginiň pes bolmagy sebäpli diýip neşir bilermene salgylanyp ýazýar we Sputnik kanallarynyň gyssagly maglumatlary ýetirmegi talap etmeýän ugrlarda şol sanda seismostansiýalar üçin oňoýlydygyny belleýär. Türkmenistanyň Milli Kosmos Agentliginiň düýbi 2011-nji ýylyň mart aýynda tutulupdy. 2017-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmen hökümeti ikinji Emeli Hemrany kosmosa uçurmak planyny eglan edipdi. Şonda bu işin ýurdun kosmos ulgamyny ösdürmek boýunça 2018-nji 2024-nji ýyllara niýetlenen milli programmasynyň çäginde amala aşyryljakdygy we 1 milliard 300 million manat möçberde pul çykaryljakdygy habar berilipdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanyň ýylaty ilkinji nowatda da owa ýerleriniň ýaşaýjylary telewizioniýa, telefon, mobil aratnaşyk we internet ýeterliliginde kynçylyk çekip gelýär. Elektrik togu hem ýygyderli öçürilýär. Ýurdun häkimetleri ýylatyň öz hasabyna oturdyan Sputnik antennalaryny hem ýok edip gelýärler. Ýylad arasynda meşhur Sputnik çanak antennalary Yamal we Hotbird Sputnikleriň üstü bilen daşary ýurt telekanallaryny görmäge mümkinçilik berýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlar bilen Orsiýetiň adatdan daşary üýtgeşik gatnaşygynyň boljakdygyny we Orsiýet bilen oňuşmagyň erwet zat däldi gowy zatdygyny ynanýandygyny aýdýar. Trump bu barada iki lideriň gatnaşmagynda Finlandiýanyň Helsinki şäherinde boljak samit başlamadan öň Putin bilen geçiren iki taraplyň gepleşikleriniň çäginde aýtdy. Bu Trump mundan 18 ay ozal prezidentlik wezipesine girişeli bäri iki ýurdun prezidentleriniň arasynda geçirilýän dolu talaba laýyk resmi ilkinji duşşukdyr. Meniň pikirimçe dünýä biziň oňuşmagymyzy görmek isleýär diýip Trump Orsiýet bilen Birleşen Ştatlaryň hyzmatdaşlyk etmek üçin beýik mümkinçilikleriň bardygyny ynanýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şeýlede Trump özüniň Putin bilen ara alyp maslahatlaşmaga münasip ören köp gowy zatlarynyň bardygyny belläp, gepleşiklerde beýleki meseleler bilen bir hatarda söwda, harby, raketa, ýadro we Hytaý bilen baglanşykly temalar boýunça maslahat ediljekdigini nygtady. Trump özüniň eden çykyşynda Siriýadaky konflikti, Orsiýetiň Ukrainanyň Krim regionuny basyp alma ýa-da Moskwanyň 2016-njy ýylda Birleşen Ştatlarda geçirilen saýlawlara goşulmagy diýilýän wakalar barada häzirlikçe hiç zat aýtmady. Şeýle-de ol sowuk uruşyň iki uly döwletiniň ýadro arsenalyny çäklendirmek boýunça ulalaşa gelmegi hem umyt edýändigine, Orsiýetiň we Birleşen Ştatlaryň dünýädäki ýadro ýaraglarynyň 90%-ne eýetçilik edýändigini aýdyp, biz munyň bilen bagly bir zatlar edip bilers diýip umyt edýäris diýdi. Duşukda ilkinji bolup çykyş eden Putin özüniň we Trumpyň telefon arkaly we halkara duşuklarynyň çäginde ençemegedek gürleşendigini aýtdy. Ýöne elbetde biziň iki taraplyň gatnaşyklarymyz we dünýädäki dürli agryly nokatlar barada jikmejik gürleşmegiň wagty geldi diýip Putin belledi. Trump bilen Putiniň arasyndaky iki çäk gepleşikler diňe terjimeçileriň gatnaşmagynda ýapyk gapylaryň arkasynda dowam edýär. Bu gepleşiklerden soň beýleki resmiýlerin gatnaşmagyndaky duşuň geçirilmegine garaşylýar. Trump 15-nji iýulda Helsinki'ye bardy. Bu duşuk sowuk uruşy döwründen bäri Birleşen Ştatlar bilen Russiýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň iň bir dartgynlaşan mahalyna gawat geldi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Umiline
Üstüm mıyıkman saça açtı gumli gelin bir gün doğdum mümin salam kavleyle gumli gelin bir gün doğdum mümin salam kavleyle gumli gelin bakışı maya bakışlı çöküşü iner çöküşlü mayaları boşar kışla buraları canlı gelin gumlu gelin